للمتقين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوذيت في سبيل الله ما لم يؤذ أحد، وأخفت في سبيل الله ما لم يخف أحد، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا. خدا نن دوستي مختار القريشي مدام أمة أچون تلخر دعيشي. تشرمير يزيغا سايسيني يتردي عرشيغا فايسيني. قدم بسقن منازل اردي فرعتر سحاب الأبيض اردي باشدا چتر. ددي معبودا آت محمد مقاماتي غهرگز يد مديحات. خدانın rahmeti bolsun damadım anin avladığa ashabığa. بآواز بلند درود شريف وقيم همدرنا الإخلاص بلند. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزيز قدر له حرمة له uzağı yakınlardan ihlas bilen namazı cumanı ada etmeklik için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek siratlarını ve zindagi namalarını ve tarih-i İslam'ın vakialarını diňlemeklik üçin, eşitmeklik üçin we mundan sabak almaklyk üçin. Teklif we zahmetlerini berdaşt edip uzak we ýakyndan pyýada we suwary kyn we aňsat ýollaryny taý edip teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler Allah Taala yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Bizleriň mowzugymyz Pygamber sallallahu aleýhi we sellem alaniýe, açaýana dawaty şuru edenden soň, pygamberlerimize muhalif bolup, pygamberlerimize duşman bolup, pygamberlerimiziň dawatyny kabul etmän, pygamberlerimiziň aýaklaryndan tartyp, pygamberlerimize azar berip, özlerini helak eden insanlaryň wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolup durdy. Ki ol betnesip insanlary ki Allah Taalanyň pygamberiniň mukabylyna çykdylar. Allah Taalanyň dininiň, Islamyň, Kuranyň mukabylyna çykyp, dini Islamy pişraft etmeklikden gaýtarjak bolup köşüş etdiler. Hakykatda olar öz aýaklaryna teşşe urdular. Olar özlerini özi halak etdi. Olar tabah boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge azar berdiler, teklif berdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sabr etdiler, berdaşt etdiler, tahammul etdiler. Amma azar berenleriň özleri helak boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Mekge-i Mükerremede Kureýş kowumdan gaty duşmandarlyk edenler, gaty azar berenler takryban 20 neferdi. Başga hem azar berýänler känti lekin bular köp sersaht duşman bolupdy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ki bularyň ra'synda Abu Jahlty we Abu Lahabdy. Abu Lahabyň wakysy-ha öten jumada huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Ol pygamberlerimize beren azarlary, beren teklipleri sebäpli bul dünýada hem Hudaý Tagalanyň kahru gazabyna giriftar boldy we ahyretde hem Allah tebarek we taala oňa jähennemiň oduny teýýarlap elan etdi ki saýasla naran zata lahabin we imraatuhu Abu Lahabyň özi hem tiz pursatda kyýamatda jähennemiň oduna dahyl bolar we onuň aýaly hem dahyl bolar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Abu Lahabyň özi hem azar berýärdi we onuň aýaly hem azar berýärdi. Abu Jahl ibn Hişam, Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, Aswad ibn Abd Ýagus, Haris ibn Kaýs, Walid ibn Mugyra, Umaýýa ibn Halaf, Ubaý ibn Halaf, Abu Kaýs ibn al-Fakih, As ibn Wail, Nadr ibn al-Harith, Munabbih ibn al-Hajjaj, Zuhaýr ibn Abi Umaýýa, Saib ibn Saýfi, Aswad ibn Abdul Asad, As ibn Said, As ibn Haşym, Ukba ibn Abi Mu'yt, ibn al-Asda Hakam ibn al-As, Adi ibn Hamra, ana bul 20 neferdi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge gaty azar berýärdiler. We bul 20 neferiň içinde Hemmeden sersehtragy Abu Jahl we Abu Lahabdan soň Ukba bin Abi Mu'ytdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge mejlis-u marakelerde, köçelerde, bazarlarda, hatda haramyň daş-töwereginde, Hana-i Käbäniň daş-töwereginde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi görseler hem bularynyň özi teklif bermeklikden daryg eden ýokdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge azar berýärdiler. Muajjemi Tibrani diýen kitapda. Munibi Gamidi razyýallahu taala anhudan rowaýat edipdir ki, olar aýtýarlar, Men Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi gördüm ki, onuň özi bazarlarda merdime dawat berýärdiler, Kulu la ilaha illallahu tuflihun. Eý ummatlar, eý Allahyň bendeleri, La ilaha illallahu diýip aýdyňlar, Allah Tagalaga iman getiriňler, Hudaý Tagalaga kema hakkuhu bendelik ediňler kamýap bolarsyňlar, bul dünýäde hem kamýap bolarsyňlar, ahyretde hem kamýap bolarsyňlar diýip, merdimi Hudaýa tarap çagyrýardy. Merdimi yslama tarap dawat berýärdi. Amma rawy aýdýar ki, Men bazy merdimleri görýärdim ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge sögýärdiler diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge sögýärdiler diýýär. We bazy merdimleri gördüm ki, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme tarap tüplüýärdiler diýýär. Allah Taala nejat bersin. Ha, we bazy merdimleri gördüm ki, paýgamberlerimiziň üstüne topur sepýärdiler diýýär. We bazy merdimleri gördüm ki, daşlar bilen, kesekler bilen urýardylar diýýär. Aziz kowumlar, aziz moýsefitler, bizlerge bir muhim sabak şul ki, bu gün bizler bäş wagt namaza gaýtmaly bolan pilläsinde oglumyza dawat berip bilemiz ýok ki, ýör namaza git diýip şul maňa bir sögamasyn. Maňa bir maňlaýyny ýygramasyn. Maňa bir gaty geplýamasyn. Bir dükanyň işiginden turup gaýdan pilläsinde şol dükanyň işigindäki üýşüp duran adamlara dawat berip bilemiz ýok ki, ýörüň jemagata baryp geleli. Ýörüň Allatagalaň faryzasyny ada edip geleli. Allatagalaň dawatçysy bizlere çagyryp otyr. Hudanyň dawatyna baryp geleli. Diýip aýdyp bilemiz ýok, näme üçin ki şu ýerde biri bizi oýnar, bizi ryşgand eder, biziň gepimize gulak asmaz, bizi hasap etmez. Ana şul zatlardan gorkup biabraý eder, bihaýsyýet eder diýip dawat wezipesini terk edip ýörse aziz kowumlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem taýak iýip dawat berdiler. Üstlerine tüpledip dawat berdiler. Üstlerine topur seçdirip dawat berdiler. We daşlanyp dawat berdiler. Keruşlaryny gana dolduryp dawat berdiler. We kesegini iýip dawat berdiler. Sögünçlerini eşidip dawat berdiler. Bizler Resulullanyň ummaty boljak bolsak aziz kowumlar, aziz moýsefitler, aziz atalar, aziz reisi famillar, wa kowumyň, gyşlagyň, karýanyň edermenleri, moýsefitleri Resulullanyň ýoluny mähkem tutaly, Resulullanyň sünnetini mähkem tutaly, taýak iýsegem dawat bereli, Sögünç eşitsegem dawat bereli, ryşgant bolsagam dawat bereli, ta ki Resulullanyň sünneti zinde bolsun. Kyýamat gününde biziň Pygamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tamamy gören talyh tekliflerini, zahamatlaryny Allah Taala piş edip aýtsa, ki, Eý moýsefit, sen hem şul Pygamberiň ummatysyň. Eý reisi famil, sen hem şul Pygamberiň ummatysyň. Eý kowumyň ketdesi, senem şul pygamberiň ummatysyň. Eý kowumyň molla imamy, möwlewisi, senem şul pygamberiň ummatysyň. Pygamber din üçin, Kuran üçin, saňa dini ýetişdirmeklik üçin, seni musulman etmeklik üçin taýak iýdi, sögünç eşitdi, ryşgant boldy, merdimler üstüne tüýkürdiler, kesekläp daşlap urdular. Hany seniň gören teklifiň diniň ýolunda, meniň Kuranymyň ýolunda, meniň Yslamymyň ýolunda diýse näme jogap aýdarsyň? Näme jogap berersiň? Şoňa bir jogap taýýarlamaly. Bul sowal u jogap bu bizlerden hatmen bolmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar Allah Taala her bir bendäni ýeke-ýeke ýanynda durzup sowal eder diýdiler. Hä, ortasynda terjimanam bolmaz diýdi. Parsywan bolsun, türkmen bolsun, ogan bolsun, täjik bolsun, arap bolsun. Hemmäni öz ýanynda ýeke-ýeke durzup sorar, Saňa el bermedimmi? Bendäm saňa aýak bermedimmi? Saňa göz-u gulak bermedimmi? Saňa akyl-u pikir bermedimmi? Saňa awlad-u aýal bermedimmi? Saňa mülk-u daraýy bermedimmi? Saňa kysma-kysym nemetler bermedimmi? Saňa jowanlyk bermedimmi? Saňa moýsefitlik bermedimmi? Saňa mal-u döwlet bermedimmi? Saňa 40, 50, 60, 70 ýaş bermedimmi? Meniň bul beren nemetlerimiň mukabylasynda maňa näme hyzmat etdiň? Pygamberiňe näme hyzmat etdiň? Dine näme hyzmat etdiň? Kurany näme hyzmat etdiň? Mesjid-u medresä näme hyzmat etdiň diýip Huda bizlerden sorasa, Halyk-u Malikimiz bizlerden sorasa, şoňa jogabymyz barmy? Şuňa bir pikirlenmeli. Bul sowabu sowalu jogap hetmen bizlerden bolmaly aziz kowumlar. 100% fisat ýakyny hiç şek şübhe ýok. Garaň biziň pygamberimiz Islam üçin ummatyna dini ýetişdirmeklik üçin taýak iýdiler. Rawy aýtýar ki, bazylar gözüm bile gördüm diýer ki, sögüp otyrdylar diýer, we gulagym bilen eşitdim sögüşlerini diýer. We bazylar tüp diýer diýer. We bazylar üstüne topur seçýär diýer. We bazylar daşy kesekler bilen urýar diýer. Bir sapar däl, iki sapar däl, ta günortana çenli. Ertirden tutup ta peşine çenli dawat berdi diýer. Şoňa çenli tüplediler. Sökdüler her kimiň duşundan ötse. Urdular, keluşlary gana doldy. Ta peşine şeper daşdyryp dawat berip gezdiler diýer. Subhanallah diýin bawazy bilen. Allahu Ekber diýin bawazy bilen. Duruz şerif okuyun bu zahmetleri gören peygamberlerin hakyna. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli seyyidina Muhammedin ve barik ve sallim. Wagty ki günertan boldy, 12 beje boldy. Berdim her kim öz işine tarap gaýtdy. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem bazaryň bir gapdalyna çykdylar. Bir maýdajyk gyz bir aptawada suw göterip geldi diýär. Bir aptawa suw göterip geldi. We gelip atasyna aýtdy ki, atajan ýüzleriňiz topur bolup galypdyr. Endamlaryňyz çaň bolup galypdyr. Aýaklaryňyz gan bolup galypdyr. Atajan, endamlaryňyzy ýuwuň, men suw getirdim diýip, bir maýdajyk gyz suw getirdi diýer. Men garap ýötüm diýer. Bu kimkä? Bul halatlar nämekä? Wa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Oturdylar. Gyzlar suw akydyp berdiler. Ellerini ýuwdy. Ýüzlerini ýuwdy. Buhary şerifde gelen bul Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha pygamberlerimiziň ketdeje gyzlary. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul halatlaryny görüp gyz aglaýardy. Suwam guýup berip otyr. Aglabam otyr. Atasynyň endamynyň ganlaryny görüp, atasynyň ýüzüniň topurlaryny görüp, atasynyň bul bolup duran halatlaryny görüp aglaýardylar we suw guýup berýärdiler. Atajan, size köp teklipler ýetipdir. Size köp zähmetler ýetipdir. Wa jowranýardy, suw guýýardy, aglaýardy. Rowaýatlarda gelýär, Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde başga bir nefer gamhar we hemkar ýok, bir nefer tesella berýän ýok, dilasa berýän ýok, bir gyzy bir özi peýşin namazyň wagtynda munuň özi ýüzlerini ýuwup, ganlaryny päkläp otyr. Gyzy aglap otyr we gyzyna hitap edip aýtýardy ki, Eý meniň gyzjagazym aglamagynyň, eý meniň gyzym perişan bolmagynyň, ataňy bular halak eder diýip göwnüňe gelmesin, ataň maglup bolmaýar, ataň özi halak bolmaýar, ataň zelil u har bolmaýar, ataň teklif görer, ataň zähmet görer, ataň gözýaş döker, ataň gan döker, ataň topura bulaşar, lekin ataň kamyýap bolmaly, ataň Allanyň barhak Resuly, ataň peşraft etmeli, ataň fethu, kamyýabu, nusraty hasyl edip, Islamyň baýragyny ataň belent eder gyzym aglamagynyň diýerdi, subhanallah diýip awaz. Gyzyna tesella berýärdi we gyzy Resulullaha tesella berýärdiler. Aziz kowumlar, bu halat biziň pygamberimiziň üstüne geldi. Diniň hyzmaty üçin, diniň gamharlygy üçin. Taryk ibn Abdullahi Muharibi radiyallahu taala anhu rowaýat edýärler. Men Zilmejaz diýen Mekgäniň bazarynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi gördüm. Olar aýtýardylar ki, Ýa eýýuhan-nas, kulu la ilaha illallahu tuflihun. Eý merdimler, la ilaha illallahu diýip aýdyňlar. O merdimler kelime okyňlar. O merdimler Hudaýa bende boluňlar. O merdimler Hudanyň nafermanyny goýuňlar. O merdimler Hudanyň azabyndan, gahru gazabyndan, jähenneminden gorkuňlar. O merdimler Hudanyň jennetinden umyt ediňler. Hudaýa bendelik ediňler. Hudaga nafermanlyk etmäňler diýip dawet berýärdi diýer. Onuň yzyndan bir adamy gördüm ki, onuň gözi keçdi diýer. Ýüzi mojyp durandy, şekli suraty bir betdi we onuň özi eline daş göterip atýardy diýer. Resulullanyň mübarek endamlaryny gana bulýardy diýer. We aýtýardy ki, Ýa eýýuhan-nas, la tuti'uhu, O merdimler şunuň aýdanyny etmäňler, fe innehu kezzabun, bul kezzap bul diýerdi diýer, ýalan aýtýar bul diýerdi diýer, nauzubillahi min zalik. Biziň pygamberimiz Kezzap ady hem göterdi diniň ýolunda. Şu rakam muşkulatlary berdaşt etdiler aziz kowumlar. Biziň pygamberimiz daşlandy. Biziň pygamberimiz enwa we aksam teklifleri diniň ýolunda berdaşt etdiler. We ýene bir rowaýatda gelýär ki, şol daş atýan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Abu Lahabdy we ýene bazy mejlis-u marekelerde daşlaýan Abu Jehldi we başga Hudanyň, diniň, Resulullanyň duşmanlarydy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bul azarlar berýärler. Hazreti Abdullah ibn Amr ibn al-As radıyallahu taala anhu aýtýarlar ki, men bir gün gözüm bilen gördüm diýär. Hane-i Kabanyň hatymynyň ýanynda Hane-i Kabanyň hatymynyň ýanynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem namaz okyp otyrdylar diýer. We şo ýerde Ukba bin Abi Muaýt diýen zalymyň özi gelip, çadyryny aýlap-aýlap ýüp gurşady. We muny ýüp gurşandan soň, ony Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň boýnuna taşlady. Boýnuna taşlandan soň ony iki tarapdan tartyp bogdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzleri gyzaryp, damaklarynyň, boýunlarynyň damarlary çişip, Pygamberlerimiziň gözleri alaryp galdy we kafirler daşyna üýşüp gülüşýärdiler. Şo pilläsinde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu öýünde olaryň özi gusul edip käläsini öwrüp, saçlaryny darap, saçyny ýaglap otyrdylar diýer. Hezreti Esma razyýallahu taala anha aýtýarlar ki, işikden bir awaz boldy, Adrik ahaka ýa Aba Bakr! O Abu Bakr tizräk doganyň ýanyna ýetginiň seniň doganyňy kafirler halak etdi diýip diýer. Hezreti Abu Bekr böküp jaýlaryndan turdular. Kelleleri açykdy, aýaklary ýalaňaçdy, ýaňy bir endamyna käle giýendi. Çapalap işikden çykyp gaýtdylar diýer. Olaram maýdajyk gyzdylar Hezreti Esma razyýallahu taala anha. Menem yzyndan çapalap çykdym diýer. Mekge Hane Käbäniň ýanyna çapalap bardy diýer. Görse kapyrlar üýş, üýşüp ýatyrlar, sürhä sür bolup ýatyrlar diýer. Atam baryp görse, Resulullany orta gabap alypdyrlar. Boýunlaryna çadyr taşlapdyrlar. Iki tarapdan çadyr tartyp ýatyrlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bihuş halatda bolup galan we gözleri alaryp giden we ýüzleri gyzaryp galan, boýunlaryň damarlary çişip giden bir adam ýok ki Resulullaha nejat berse. Hazreti Abdullah ibn Mesud aýtýar ki, men maýdajyk oglandym. Bir gapdala çykyp durup bilmän aglap oturdym diýer. Kaşki men jowan bolsamdy, kaşki meniň kudratym bolsamdy Muhammedur Resulullany bu müşkilatdan nejat bersem diýip diýer. Hazreti Abu Bekr Syddyk diýip ki aziz kowumlar, ki bularyň özi çapalap şol mejmanyň içine, şol gürkünmäniň içine özlerini urdular. Birini iteliýordy, birini muştlyýordy. Özüni pygamberlerimiziň ýanyna ýetirdi. Ukba bin Abi Muaýty bu güçläp iterip goýberdiler we elan etdiler ki, Ataktuluna rajulan en yekule Rabbiyallah we kad jaakum bil beýinat. Eý zalymlar, eý kafirler, eý müşrikler, eý jabyrlar, aýa sizler şu rakam bir ýagşy adamy katyl etjekmi ki? Onuň özi meniň Rabbym Allah diýer. Ol sizleri Allaha tarap dawat berýär. Ol sizleri tawhide tarap dawat berýär. Onuň başga eden günasy ýok. Sizleriň malyňyza tejawuz eden däl. Sizleriň neň-namusyňyza tejawuz eden däl. Sizleriň izzet-u abroýyňyza tejawuz eden däl. Sizleriň hakyňyza tejawuz eden däl. Syrf onuň etýän işi şol ki, Rabbi Allah diýip aýtýar, meniň Allahym. Meniň Perwerdigarym, meniň Rabbym şuňa sizler iman getiriňler diýip dawat berýär. Şuny sizler katl etjekmiňler? Şuny sizler öldürjekmiňler? Sizlerde şerim ýokmy? Sizlerde haýa ýokmy? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem boýunlaryndan çadyry gelip aldylar. Amma kafyrlar paýgamberlerimizi goýup Hazreti Abu Bekr Siddigiň üstüne topuldylar. Hazreti Abu Bekr Siddigi şu rakam urdular ki, bular bihuş bolup ýykyldy. Huwa bularyň burunlaryndan gan gitdi. Bularyň mübarek agyzlaryndan gan geldi. Ukba bin Abi Muaýtyň aýagynda gaty keluş bardy. Keluşy çykaryp burunlaryna urýardy. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň burunlarynyň süňkleri döwülip, burunlary ýenjilip galdy. Bihuş bolup ýykyldylar. Gäler depýärdi, gäler büküsýärdi, gäler daş bilen urýardy, gäler destek bilen urýardy. Bilahyra Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bihuş bolup şo ýerde ýykylyp galdylar. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň kowumlary habar tapyp geldi. Inagalary habar tapyp geldi. Indi kafyrlar muny öldürdik, katl etdik diýip goýdular. Wa bular gelip daşyndan aýlanyşdylar. Bular aýtdylar ki, bizler dindarlyk üçin-ä däl, olar iman getirmäpdiler inagalary, amma komdarlyk üçin, neňdarlyk üçin, inagadarlyk üçin, eger bizleriň şul Abu Bekrimiz eger katyl bolan bolsa, halak bolan bolsa bizler Utba binni Rabiany ýa Ukba binni Abi Muaýty şunuň kysasyna katyl ederis diýdi. Eger zinde galsa bolsa, jezasyndan görsün diýdi. Eger zinde galmadyk bolsa, bizler nendarlygy, kowumdarlygy üçin munuň kysasyny alarys. Ukba bin Abi Muaýt iki kop gaty urupdy. Wa, burunlaryny ýemşirip taşlapdylar. Utba bin Rabi'a iki kop gaty urupdy şul ikisi. Şul ikisiniň birisini bizler katyl ederis diýdi. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuny göterip alyp gitdiler. Eltip öýlerine ýatyryp goýdular. Ýüzlerine suw sepýärler, hüşüne geleni ýok. Ýüzlerini ýuwýarlar, hüşüne geleni ýok. Tamamy tedawi edýärler, hüşüne geleni ýok. Şul günortanyň wagtyndan ta şam namazynyň wagtyna çenli özlerine gelmän bihuş ýatdylar. Aziz kowumlar, aziz myhmanlarym, aziz moýsefitler, Resulullanyň söwer ummatlary sizler, aziz nowjawanlar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Tabedary sizler, hemmeleriňiz iftihar edýärsiňiz, hoş bolýarsyňyz ki bizler Muhammedur Resulullanyň ummaty bolýarys diýip. Garaň biziň paýgumberimiz nä rakam din üçin teklif gördi. Biziň paýgumberimiziň çaryýarlarynyň owwalkysy Abu Bekr Siddik nä rakam din üçin teklif gördi. Geliň bizler hem din üçin teklif göreli. Diniň gamyny iýeli. Alhamdulillah Allah Tagalaň fazly bu gün bizler o rakam urýan neperler ýok. O rakam zulm etýän neperler ýok. Allah Tagalanyň özi bu rakam bir asaýyş nesip eden. Baýat ki bizler maly gurbanlyk bersek. Baýat ki bizler jany gurbanlyk bersek. Baýat ki bizler mesjid we medreselere kömek etsek. Baýat ki bizler Kuran we hadise kömek etsek. Baýat ki bizler ulama we tulaba we kurra-i kiramlara kömek etsek. Ta ki bizler hem jany we maly tekliflerini berdaşt edip, kyýamat gününde Muhammedur Resulullanyň safynda we olaryň sahabalarynyň çaryýarlarynyň safynda izzet we abroýy bilen zinde bolarymyz ýana. Garaň Abu Bekr Siddik çaryýarlaryň owwalkysy ki olaryň özi behterini ummatdy. Tamamy ynsanyýetiň içinde paýgumberlerden soň behterin ynsan, behterin şahsyýet Abu Bekr Siddikdi. Bul azyl kowumlar Kuran üçin närakam teklif gördüler, Resulullah üçin närakam teklif gördüler, din üçin närakam teklif gördüler. Geliň bizler hem öz ulamalarymyza şu rakam wefadar bolaly, şu rakam difager bolaly, mesjid we medreselerimizden şu rakam wefadar bolaly, şu rakam difager bolaly, ta ki kyýamat gününde Hazreti Ebu Bekr Siddik bilen bile Jennetil Firdawsda bolarymyz ýanak Allah Taala nesip etsin amin diýiň awaz. Wagty ki Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu Kowumlary hem garaşyp otyrlar. Inagalary hem garaşyp otyrlar. Enesi hem maňlaýynda aglap otyr. Aýallary hem aglap otyr. Çüçe-püşleri hem aglap otyr. Bul özüne gelen ýok. Şamyň wagty bolan pilläsinde Allah Tagalanyň fazly bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dualarynyň berekedinden bularyň öz gözlerini açdylar. We gözüni açandan soň ene-agalary, kowmy-garyndaşlary ahwal soradylar ki, Abu Bekr, bahaýr özüňe geldiňmi? Ahwallaryň ýagşymy? Diýip, munuň halatlaryny soran pilläsinde, Hezreti Abu Bekr Siddik gözüni açandan soň, aziz kowumlar, Hezreti Abu Bekr Siddik we Pygamberimiziň sireti bizlere sabak berýär. Olaryň muhabbetine garaň, onuň özi öz ähli-awlatlaryny soramady, ata-ejesini soramady, ine-aga kowum-garyndaşyny soramady. Aýtdy ki, meniň dostum, meniň pygamberim Muhammedur Resulullahyň halaty näme boldy? Ýene şoda kafirler katl eden ýokmy diýip, awwalyn agzyndan çykan alfaz şoldy, subhanallah diýiň owazy bilen. Garaň özleri ahyr halatda ýatyr, amma kalbynda Muhammedur Resulullah pygamberiniň muhabbeti bar. Kellesinde, dumagynda olaryň fikri bar. Ýaňky daşyndaky kowumlar ynagalar gahar etdiler. Sen ajap adam ekeniň, sen ajap bir ahmak ekeniň. Şul gören teklipleriň hemmesi saňa Muhammediň elinden ýetişip otyr. Ýene hem bir günläp bihuş ýatyp özüňe gelenden soň ýene Muhammedi soraýarsyň, başgany soraman diýip, bular jaýlaryndan böküp turdular, iki gelindi özüne-hä geldi diýdiler-de, bular bir tarapy gahar edip, bir tarapy itminan tapdylar-da gidip goýberdiler diýýär. Indi ýanynda bir enesi galdy, aýallary galdy, oglan-uşaklary galdy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enesine aýtdylar ki, enejan, meniň pygamberimiň halatyndan habaryň barmy diýdi. Enesi hem minnet etdiler ki, şol Muhammediň elinden ýaňy hali enesi musulman bolan ýokdy. Şonuň elinden saňa şul teklipler geldi, şul zähmetler geldi, ýene hem şony soraýarsyň. Men saňa süýtli atala taýýarlap goýdum. Bir-iki çümçe atal içginiň, özüňe gelginiň, kuwwat-u-takatyň berjaý bolsun, o zatlary soň sorarsyň diýdi. Amma Abu Bekr Siddikyň muhabbatyna garaň aziz kowumlar, wepadarlygyna garaň, Resulullahdan difagerligine garaň, munuň özi ýaňy özüne gelip otyr. Häli ertirden bäri bir agyz nan dady gören ýok, bir agyz tagam iýip gören ýok. Ýaňy özüne gelen Enesine aýtdy ki, Kasam Allaha eý ene, ta wagty ki maňa Muhammedur Resulullah pygamberiň halatyndan habar tapyp getirip bermeseň, men bir guş suwuňam içmeýän we bir agaz tagamyňam iýmeýän diýdi. Allahu Ekber diýiň awaz edip. Wagty ki enesi Hazreti Abu Bekr Siddikyň bul halatyny görüp, durup bilmän, Çapalap, Hezreti Omar razyýallahu taala anhunyň gyz dogany Fatyma binti Hattab we muňa Ummu Jemil diýip lakap berilýärdi, bular musulman bolanty we munuň ýanyna çapalap bardylar, bul hemsaýasyty, şundan bir habar alaýyn, şul şaýat ki Muhammetden habary bar bolsa diýip. Aziz kowumlar! Kyssanyň özi tawil bakar inşallah aýandy juma galan huzurlaryňyzda beýan ederis. Hulasa matlaby maksat şul ki biziň pygamberimiz köp teklipler gördi din üçin. Siz u bizleriň nejatymyz üçin, bizleriň kamýaplygymyz üçin şularyň şul gören teklip u zahmetleriniň berekedinden bu gün bizlere din ýetişdi. Bu gün bizlere mesjid u medrese ýetişdi. Bu gün bizlere Kuran u hadys ýetişdi. Baýat ki bizler hem bu gün Resulullanyň ýoluny tutup, çaryýarlaryň ýoluny tutup, sahabalaryň ýoluny tutup bizler hem baýat ki dawatger bolsak, Islamyň baýragyny nirde bolsa serbülend etsek, bazarda bolaly, köçede bolaly, dükan-işikde bolaly, toýda bolaly, çakyrykda bolaly, her ýerde baýat ki mesjide tarap dawat bersek, namaza tarap dawat bersek, ýagşy işlere tarap dawat bersek, ýaramaz işlerden gaýtarsak, Taýakdan gorkmasak baýat, we merdimiň istehza we masgarasyndan gorkmasak, we merdimiň melamatgeriň melamatlyk edişliginden gorkmasak, baýat ki bizler öz pygamberimiziň ýoluny mähkem tutsak, her now'i tekalifler gelse berdaşt etsek, din üçin jany we maly kömegu, hemkarlygu gurbanlyk bersek, Allah Taala hemmelerimize hidaýet nesip etsin, pygamberimiziň çaryýarlarynyň ýolundan ýöremeklige towfyk we hidaýet nesip etsin. Aziz kowumlar, sizleriň gurbanlyklaryňyz, Sizleriň yhlaslaryňyz, sizleriň sahawatmendligiňiz. dawetmentlikleriňiziň berekedinden, Alhamdulillah, Allah Tagalanyň fazly bilen mana bir wesi ymaratlar, wesi jaýlar tamir bolup, munuň işleri ta haddi ikmala ýetdi. Bul hemmesi sizleriň destbe-dest bolup hyzmat eden we eden yhlaslaryňyzyň, eden kömekleriňiziň berekedinden bir rupiýadan tutup ta müňha rupiýaça we bir günden tutup ta aýlaraça sizleriň eden hyzmatlaryňyzyň, zähmetleriňiziň berekedinden Allah Taala eden hyzmatlaryňyzyň ejrini bul dünýäde hem nesip etsin we ahyretde hem nesip etsin. Allah Taala her bir rupiýalaryňyzy sadakaýy jariýa aýlandyrsyn. Allah Taalanyň özi dünýä we ahyretde haýr-u bereket, izzet-u abroý nesip etsin. Bahaýr hyzmatlaryňyza dowam beriňler. Resulullah we onuň sahabalary ta ahyr katraýy hun dine hyzmat etdiler. Bir gün edip goýmadylar, bir aý edip goýmadylar, alty aý edip goýmadylar, ta dünýadan gidinçan dine hyzmat etdiler. Şonuň şekilli, baýa sizlerem hyzmatlaryňyza dowam beriň. Bahaýr inşallah kary Kuranlar mana bu ýerde baryp Kuran tilawat etmän şuru etdiler bu tamiriň içinde. Munuň sadakaýy jariýesi şuru boldy, sowaby sizleriň namaý amalyňyzda sap bolup barýar. Şol jähetden munuň galan kemlerini hem inşallah biraz köşeş ediňler, hisse alyňlar. Wa her kim iki hisse alyp bilmän galypdyr bu sadakaýy jariýeden. Köşeş ediňler bahaýr. Farş-u zarf gerek, düşek gerek we başga kembutat-u zerurýatlary bar aýlanyp görüňler, sorap görüňler, habar alyňlar molla beçeleriňizden, Resulullanyň mehmanlaryndan, Hudanyň mehmanlaryndan. We yslamyň bülbüllerinden ahwallaryndan habar alyp, ikmalat edip, difa edip, gamharlyk we hemkarlyk edip duruň bahaýr inşallah, dünýä we ahyretde kamýap bolarsyňyz, inkylap sizleri taba edip bilmeýär inşallah, hiç bir kafir sizlere şikest berip bilmeýär, şeýtan sizlere şikest berip bilmeýär, hiç bir afat we musybatlar sizleriň üstüňize nazyl bolmaýar, ta wagty ki sizler Kuran bilen muhabbet edip, mesjid we medreselere yhlas edip, Öz difalaryňyzy, öz hyzmatlaryňyzy, öz jany we maly gurbanlyklaryňyzy daryg etmän masraf edip dursaňyz, inşallah sizler dünýä we ahyretde muwaffak we kamýap bolarsyňyz. Allah Taala hemmelerimizi kamýap etsin. We ýene bir byradarymyz aýnym baglan ýanaky ýerden mana bularynyň öz yhlas umyt edip gelipdirler medresäniň çendesi üçin, medresäniň hyzmaty üçin. Bahaýr inşallah bulara hem elden gelençe hemkarlyk ediňler. Bahaýr mana daşarda çadyr ýazarlar. Bularga hem kömek ediňler, gury goýbarmaňlar. Dünýäniň her künji kenarasynda diniň hyzmaty bolup oturan bolsa, bizleriň sadakaýy jariýalarymyz rupiýa-rupiýa oňa ýetişsin bahaýr inşallah. Bul bizleriň kamýaplygymyza sebäp bolmaly. Bahaýr inşallah. Dua ediň Allahumma Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya.